Haq ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıran Türkmen portaly Hepdeniň täzelikleri. Hepdeniň täzeliklerini şu sanyna. Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde şu ýylyň geçen 6 aýyna alınıp barılan işleriň jemlenildi. Türkmenistanyň prezidenti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň senatynyň wekili bilen duruşdy we beýlik habarlar. 6-njy iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Taňryogly Atahallyň hemde welaýatlary häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barılan işler bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsumlaryň owa hojalyk işleri barada hasawatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar dinläp, häzirki wagtda dowam edýän mewsumlaryň owa işlerine ýene-de birgede ünsü çekdi hemde bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. 7-nji iýulda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýat ministri Mikhail Jabbarow bilen duruşdy. Duruşyň dowamyna bellenilýär. Türkmenistan we Azerbaýjan iki taraplaryň görnüşde bolşýaly, köp taraplaryň görnüşde şol sanyna halkara guramalarynyň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Ýokary döwlet derejesindäki ýygyderli dialog taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmäge tergi berip, netijeli özara gatnaşyklar üçin amatly şertler döredýär. Türkmen halkynyň milli lideri pursatdan peýdalanyp, Türkmen halkyna sowgat berilýän dostluk gemisi üçin Azerbaýjan tarapyna ýene-de birgede minnetdarlygyny beýan etdi. 8-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýat ministri Mikhail Jabbarow bilen duruşdy. Duruşyň barşyna bellenilýär. Türkmenistan Azerbaýjan bilen köpürli hyzmatdaşlygy giňeltmäge hemde ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlyk iki taraplaryň gün tertibiniň ähli ugurlary boýunça üstünlikli ösdürilýär. Syýasy dialog ýygyderli puwtalandyrylýar. Sowda ykdysady gatnaşyklar giňeldilýär. Bilelikdäki giňme çörli taslamalar durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň prezidenti ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Azerbaýjan toplarynyň nowatdaky mejlisiniň üstünlikli geçirilmegini arzu edip, bu mejlisiň ozal gazanılan ýalaşyklaryny durmuşa geçirmäge hemde özara hyzmatdaşlygy mundan meýläkde puwtalandyrmaga ýardam berjekdigini bellidi. 9-njy iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň senatynyň energetik we tebigy serişdeler boýunça komitetining agzasy Montana ştatyna senator Steve Daines bilen duruşdy. Duruşyň barşyna bellenilýär. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda gatnaşyklar bire hormat goýmak, ananşmak we özara düşünmek ýörelgeleri esasyny ýygyderli ösdürilýär. Iki ýurdun arasynda köp ugurly gatnaşyklar syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we meden insanperwer ugurlary öz içine alýar. Duruşyň barşyna Türkmenistanyň prezidenti ýanyç energetika, uly maliýe, bank, öňdewarjy tehnologiýalar we emel aň ýaly ugurlarda Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny tasdiklady. 9-njy ýylda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýurda sapar bilen gelen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň senatynyň energetik we tebigy serişdeler boýunça komitetining agzasy Montana ştatyndan senator Steve Daines bilen duruşdy. Duruşyň barşyna bellenilýär. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen özara hormat goýmagy, ynanşmagy we düşünşmäge esaslanýan gatnaşyklary ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Iki ýurt köp ýyllaryň dowamyna syýasy, ykdysady, meden insanperwer ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk alyp barýarlar. Sowda, ykdysady ulgam Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň esasy ugurlar bolup durýar. Şunuň bilen baglykda iki ýurdun ykdysady mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary ýeşewirler toplarynyň uly goşandy bellenildi. 10-njy ýylda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň geçen 6 aýyna alınıp barılan işleriň jemlenildi. Ýurda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi ara alınıp maslahatlaşyldy. Hökümet mejlisinde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasarlarynyň, käbir ýolbaşçylaryň, welaýatlaryň, häkimleriniň hasawatlary dinlenildi. Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisine Türkmenistanyň
Meclisi'nin vekilleri, Dowlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, welaýetlaryň, Aşgabat hemde arkadaş şäherleriň häkimleri, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, gazetlaryň we jurnallaryň redaktorlary hemde beýleki ýolbaşçylar gatnaşdylar. Hökümet Meclisi'nin barşyna ýolbaşçylary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly meselelere garaldy. Gurbanýyllyk Garlyýew başga işe geçmek sebäpli Türkmen Geologiya Dowlet Korporasiýasynyň başlygy wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Berdimurat Amanow bellenilip, ol Türkmenga Dowlet Konserniň başlygynyň ornwasary wezipesinden boşadyldy. Şamradow Atagelli Aşeroviç işte goýberen düýpli kemçilikler üçin Türkmenistanyň Medeniýet ministri wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Gurbanmurat Şeýhmuradowyç Muradaliýew 6 ay synyň möhleti bilen bellenilip, ol Türkmenistanyň Medeniýet ministriniň ornwasary wezipesinden boşadyldy. Durdy Meýmanowyç Genjeýew Lewap welaýaty häkimi wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Hojamurat Aşyrmuradow bellenilip, ol Balkan welaýatynyň häkimi wezipesinden boşadyldy. Rowşan Welmuradowyç Jumaýew Balkan welaýatynyň häkimi wezipesine bellenilip, ol Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň häkimi wezipesinden boşadyldy. Dowranberde Orazberdiýewiç Annaberdiýew başga işe geçmek sebäpli Mar welaýatynyň häkimi wezipesinden boşadylyp, bu wezipe Batyr Durdugyliýewiç Orazgylyjew bellenildi. Edizgelli Meretgelliýewiç Aşerow Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň häkimi wezipesine bellenilip, ol Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň häkiminiň ornwasary wezipesinden boşadyldy. Hojaberdiýewiç Artukul Hojagelliýewiç işte goýberen düýpli kemçilikler üçin Nesil gazetiniň baş redaktory wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Haly Wedelhangelliýewne Şahnazar we Altay synyň möhleti bilen bellenildi. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 35 ýyllygyna bagşlanyp geçirilen dawaraly harby ýürüýüşe gatnaşyjy atly Türkmenistanyň ýubiley medali döredildi. Bu barada Türkmenistanyň kanunyna prezident Serdar Berdimuhammedow hökümetiniň Giňişleri Mejlisiniň dowamyna gol çekdi. Degişli kanun metbuatda dollygyna çap ediler. 6 aýyň jemlerine bagşlanyp geçirilen Giňişlerin hökümet mejlisine Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow buyrugy gol çekdi. Resmi nama laýyklykda 2026-njy ýyla Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça dowlet toplarynyň düzümi tasdiklandy. Şeýlede dowlet başçysynyň gol çeken buyrugyna laýyklykda 2026-njy ýyla Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine welaýatlar, Aşgabat we Arkadaş şäherleri boýunça okuwa kabul etmek meýilnamasy 2026-njy ýyla Türkmenistanyň orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek meýilnamasy tasdiklandy. Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek 2026-njy ýylyň 13-nji iýuly 24-nji awgust aralygyny guramak, okuwa kabul etmek boýunça giriş synaklaryny ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň ýerleşýän ýerine geçirmek bellenildi. 10-njy ýylda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna ýurdun edermen daýhanlarynyň galla tapşyrmak baradaky şertnamalaryň, borçnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirmek münasibetli dawara geçirildi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Taňrygoly Atahalyýew dowlet başçysyna ýurda buğday hasylyny ýygnamak boýunça şertnamalaryň borçnamanyň berjäi edilenligi baradaky hoş habary ýetirdi hemde owa hojalyk toplumynyň rehmetkeşleriniň adyndan ajaýyp halyny sowgat goşurdy. Dawaranyň ahyryna prezident Serdar Berdimuhammedow Usat gallaçy baba daýhanlaryň watan harmanyny 1.400.000 tonnadan gowrak ýokary hili buğday tapşyryp şertnamalaryň borçnamany awray bilen berjä etmekleriniň ähmiýetini belledi. Dowlet başçysyny edermen gallaçylar we ähli owa hojalyk işgärlerini gazanan bu üstünlikler bilen tüýsürekden gutlap, olara täze waşlyklary arzu etdi. 8-nji ýylda Aşgabatda Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyna bilelikdäki hökümdara toplaryň 9-njy meclisi geçirildi. Meclisi Türkmen tarapyndan Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Nökergul Atagulyýew, Azerbaýjan tarapyndan bolsa ýurda iş tapar bilen gelen Azerbaýjanyň ykdysadyýat ministri Mikhail Jabbarow gatnaşdy. Dowuşyň dowamyny taraplar Türkmen Azerbaýjan işgärlik geňeşini döretmek baradaky başlangyjy aralyk maslahatlaşdylar. Meclisiň jemleri boýunça Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda sowda, ykdysady, energetika, uly, owa hojalygy, azyk howpsuzlygy, daşgurşaw goramak we suw hojalygy ýaly ugurlarda hyzmatdaşlygy pogtalandyrmagy gözeginde tutýan teswirnama gol çekildi. Dünýä täbirleri
Özbekistanyň günnägornaky Andijan şäherinden Venan bir wada 5 çagy, 3 gyýjaş we 2 oglanjyk dünýä inirdi. Bäwejiklerin agramy 1 kilo 25 gramdan 1 kilo 605 grama çenli. Ejeti we bäwekler özlerini gowdu ýalar hemde lukmalaryň gözegçiligine diýip ýurdun saglyk goraýyş ministrligi habar berdi. 5 çagalaryň dünýä inmegi teýrek duş gelýän wakadyr. Lukmalaryň bahalandyrmagyna görä, 5leriň tebigy dünýä inmeginiň ähtimallygy dogumlaryň 55-60 milyondan bir gedekdir. Italiýanyň Pizan Üniversitetiniň talipler tarihde iň ullukan kagyzy uçar ýasap, dünýä rekordyn goýdular. Ikarus diýip at berilen enjam 59 metr aralyga uçdy. Tatlamany inženýerçilik bölüminiň talipleri amal aşyrdylar. Olar diňe kagyz hemde ýelim ulanyp, ullukan uçaryň fotosyny döretdiler. Şonda karkas ulanylmady. Uçucu enjamyň gowrumy hayran galýar. Ganatlarynyň ýaýragy 20 4 metre ýetýär. Korpusynyň uzunlygy bolsa 7 metr töweregdir. Netijede Topora Braunschweig Technik Üniversitetine degişli bolan 2013-nji ýyldan bäri saklanyp gelýän öňkü rekorddan ozmak başardy. Sport täzelikleri. Türkmen agyr atletikaçysy Oglşat Aman we Kolumbiýanyň Kali şäherine geçirilen agyr atletika boýunça ýetkinjekleriň dünýä çempionatyny altyn medal gazandy. 53 kilograma çenli agram derejesine çykyş eden Aman we filterläp götürmekde 86 kilogram, tekläp götürmekde 105 kilogram netije görkezdi. Iki görnüşiň jemi boýunça ol 191 kilogram netije bilen çempion boldy. Umumy hasapdaky altyn medallanmaşgada türgün filterläp we tekläp götürmek boýunça hem kiçi altyn medal münasip boldy. Şol bir agram derejesini Türkmenistanyň ýene bir wekili Şabnam Kerimbaýewa hem çykyş etdi. Ol filterläp götürmekde 83 kilogram, tekläp götürmekde bolsa 105 kilogram netije görkezdi. Jemi 188 kilogram bilen ýarşy brünç medal tamamlady. Şeýligem ol tekläp götürmek boýunça kiçik gümüş medala eýe boldy. Atapek Azamatow bolsa gümüş medal gazandy. 60 kilograma çenli agram derejesine çykyş eden türgün filterläp götürmekde 116 kilogram, tekläp götürmekde 133 kilogram netije görkezdi. Iki görnüşiň jemi boýunça 249 kilogram gazanyp gümüş medala münasip boldy. Şeýligem ol filterläp götürmek boýunça kiçi altyn medal eýeledi. Erkin goraş boýunça Türkmen pehliwan Dowlet Gelmuradow Taýlandyň Pattaya şäherine geçirilen 20 ýaşa çenli turganlaryň arasyndaky Aziýa çempionatyna altyn medal münasip boldy. Türkmenistanyň ýene bir wekili Alparslan Begenjew bolsa 86 kilograma çenli agram derejesinde gümüş medal gazandy. Şeýligem 20 ýaşa çenli turganlaryň arasynda Grek-Rim goraşy boýunça pehliwan Aslan Agadaýew gümüş medalinyň eýesi boldy. Mundan başga Türkmenistanyň ýygynnysy 15 ýaşa çenli turganlaryň arasynda ýene 2 medal, gümüş we brünç medal gazandy. Şeýlelikde Pattaýada geçirilen ýarşyň jemleri boýunça Türkmenistanyň ýygynnysy jemi 5 medal, 1 altyn, 3 gümüş we 1 brünç medal gazandy. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan barat. Ähli täzelikler bilen bolsa, Türkmen Portal web saytymyzdan dogry ony tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarma, Türkmen Portal siziň iň aktual maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.